Dünyada täze koronavirusdan ýogulanlaryň sany tas 1900 adama ýeten mahaly Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçhanasy we Beýik Britaniýanyň hökümeti Türkmenistanda bu virus bilen bagly görülýän çäreler barada saglyk duýduruşyny ýaýratdy. 17 fevralda çap edilen maglumatda Birleşen Ştatlaryň ilçhanasynyň Türkmenistanda koronavirus bilen bagly haýsydyr bir wakanyň hasaby alınandygy barada habarly däldi aýdylýar. Muňa garamazdan Türkmenistanyň hökümeti bu virusyň hasaby alınandygyny tasdiklan ýurtlaryň şol sanda Birleşen Ştatlaryň raýatlary we ýakynda şol ýurtlara sapar eden syýahatçylar Türkmen serhedine gelende olaryň käbir saglyk çäreleri bilen ýüzeýiz boljakdygyny elan etdi. Olar serhed barlyk nokatlarynda we portlarda deslapky saglyk barlyklaryndan geçiriler we olardan goşmaça saglyk barlyklaryndan geçmek talap edilip bilinir diýilip Aşgabatdaky Amerikan ilçhanasynyň resmi web saytynda aýdylýar. Şeýle-de maglumatda syýahatçylar Türkmenistana goý berilmeden öň olaryň taýyklaşdyrylmadyk wagt möhleti bilen karantinde saklanmagynyň hem mümkindigi duýdurulýar. Bu ähtimallyk nazara alynıp syýahatçylara özlerine derur bolan dermanlaryň goşmaça mukdaryny we yerli syýahatçylyk operatorynyň telefon belgisi ýaly möhüm aragatnaşyk maglumatlaryny öz el sumkalarynda saklamak berk maslahat berilýär. Eger karantinde saklanmak bilen ýüzeýiz bolsaňyz ýa-da gan almak ýaly medisina proseduralaryndan geçmeden öň Birleşen Ştatlaryň ilçhanasynyň gysgaly telefon belgilerine jaňydyň diýilip ilçhananyň maglumatynda aýdylýar. Beýik Britaniýanyň hökümet web saytynda çap edilen duýduruşda da Türkmenistanda koronavirusa ýolugan adamlaryň hasaby alınandygy barada maglumatyň ýokdugy aýdylýar. Ýöne ýolagçylaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda we serhed barlyk nokatlarynda deslapky medisina barlyklary bilen ýüzeýiz boljakdygy bellenilýär. Respirator infeksiýasynyň alamatlary bolan ýolagçylar ýokunç keseller klinikasyna alınıp gidiler we goşmaça saglyk barlyklaryndan geçiriler. Şeýle-de olardan 2-7 gün klinikada galmak talap edilip bilinir diýip Britan hökümeti ýazýar. Şol bir wagtda Britan hökümeti Türkmenistanda saglyk puwdagynyň hiliniň we işärleriň hünär ýetişiginiň pesligi, derman serişleriniň hemde deshalaryň ýetmezçiligi sebäpli saglyk bejergisiniň ähtibarsyz, hatda oýlanşyksyz bolup biljekdigini hem duýdurýar. Birleşen Ştatlaryň ilçhanasy da Türkmenistandaky ähli medisina protokollaryny Birleşen Ştatlaryň standartlaryna laýyk gelýändigine kepil geçip bilmeýändigini aýdyp öz raýatlaryna gan almak we sanjym etmek ýaly medisina proseduralaryny reddetmegi maslahat berýär. Türkmenistanyň häkimetleri Hytaýda dören we dünýä ýaýraýan täze koronavirusy resmi derejede agdap diňe bir gedek maglumat ýaýratdy. Onda ýurduň çäklerini onuň ýaýramagyndan goramak üçin ähli zerur çärelerin görülenligi şol sanda virusyň bardygy tasdiklanan ýurtlardan gelýänlere gözegçiligiň edilýändigi habar berildi. 1 fevralda bolsa Türkmenistan Hytaý bilen howa gatnawyny wagtlaýyn togtatdy. 18 fevralda dünýäde täze koronavirusa ýolugan adamlaryň jemy sany 72 000den aşdy we bu virusdan ölenleriň sany tas 1900 adama ýetdi.